Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel-aqibetu lil-muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hormatly musulman doganlar. Allahu tebarek we taala nobatdaky juma gününde sogap diýip äden ädimleriňizi hakykatdan hem sogapdan aýlandyryp, kyýamat mahşer gününde rahmeti bilen razy bolup, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, Allahu tebarek we taalanyň Kurany Kerimde biz insanlary Biz ynsanlaryň bu dünýe, o dünýe saadata, bagta ermekligimiz üçin, bagta barmaklygymyz üçin aýat-y kerimelerinde kän zatlar öwredýär we nämäni etsek gowulyga barjaklygymyzy, nämäni etsek erbetlige duçar boljaklygymyzy duýdurýar we şol aýat-y kerimeleri bize ýetiren Resulallanyň sünnetlerini, hadyslary bilen bile aýat-hadyslar beraberjesine alymlarymyz alhamdulillah kitaplara geçipdirler we bizde Elhamdülillah ol aýat hadyslar size başardygymyzdan ýetirip dur. Biz ynsanlaryň borjy şol wagyz nesihatlary diňläp, şol wagyz nesihatlara görä durmuşymyzda amal etmeklik bilen borçly. Çünki Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: "Innema yetezekkeru ulul albab" 13-nji suranyň 19-njy aýaty. Diňe akylly adamlar wagyz nesihatdan peýda alýandyrlar diýip. Şonuň üçin biz-de şol akylly adamlar diýilenini, Allahu Tagalaň Kurany Kerimde akylly adamlar diýenlerinden boljak bolsak, şu edilýän wagyz-nesihatlardan peýda aljak bolmaly. We na'uzu billah Allahu Tagala Kurany Kerimde aýdýar, Ulaike kel en'ami bel hum adall. Olar haýwan ýalydyrlar, belki haýwandan hem pesdirler diýýär. Olar kimler? Hamala wagyz-nesihat olara aýdylmadyk ýaly, hamala namaz okamaly, oraza tutmaly, Haramdan gaçmaly, halala ýapyşmaly, halal biziň haýrymyza buýrulypdyr, haram biziň zyýanymyza gaç diýlipdir, zyýanly bolandan gaç diýlipdir diýip, düşündirilende hamala eşitmeýän ýaly, bilmezlige salan bolup gezýän adamlar bular haýwan ýalydyrlar diýýär, belki olardan hem pesdirler diýýär. Belki şolardan bolmajak boljak bolsak, biz näme etmeli? Allahu Tagalanyň aýdanlaryna durmuşymyzda amal etmeli we gelejek neslimizi-de şoňa görä terbiýelemeli. Eziz zaman şu aýat-y kerimelerden alymlarymyz çykarýarlar. Pygamber aleyhissalatu vesselam bir hadys-y şerifinde ulamalary özümiň mirasdüşerlerim diýip aýdýar. Ne adamlar-da şol Allahu Teala'nyň Resuly Serwer Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň Sünnetini berjaý edip, onuň hakyky ymmaty, Allahu Tagalanyň bendesi boljak bolsa, şu aýatdan alymlarymyz sekiz sany akylly adamyň sypatyny çykarypdyrlar. Ýagny Pygamberimiz Allahu Tagalanyň aýatlaryndan sekiz sany şeýle bir häsiýeti tapypdyr, şol akylly adamlaryň häsiýetleridir diýip belläpdir we sekizsini-de Kur'an-ı Kerimiň aýatlaryndan bahs edipdir. Şol sekiz sypat barada başardygymyzdan size ýetireýliň. Akylly adamyň sekiz sany häsiýeti, sekiz sany sypaty. Birlenjisi Kur'an-ı Kerim'iň 13-nji suranyň 20-nji aýatynda Allah tebarek we taala aýdýar: Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ellezine yufuna bi ahdillahi we la yanqudunal misaq. Ýagny Akylly adamlar Allah bilen eden ähdini bozman, şol ähdine ähdinde tapylýandyrlar diýip Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar. Indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde aýdýar, hani musulman adam adamyň asyl Allah bilen ähdi haçan bolupdyr? Haçan Allah bilen ähd edipdir? Haçan Allaha söz beripdir? Pygamberimiz aýdýar, Hulikatul arwahu qablal ejsadi bi elfeý amin. Ýagny adamlaryň jesedi ýaradylmazdan öň ruhlary ýaradyldy diýip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem öz hadys-y şeriflerinde aýdypdyr. We şol hadysa görä Köne ýaşulularymyzam öwredýärdiler ýadyňyza düşýänmada çagalar oglanlar üýşürip haçandan bäri musulman kim sen musulman sen alhamdulillah musulman men haçandan bäri musulman sen diýse el misakdan bäri musulman men kiçikäk öwredýärdiler mollalar bize-de siziňem köpüňiz belki ýadyňyza düşýändir şol el misak diýýän eziz jemagat Allahu tebarek we taala hiç bir zat ýok wagtynda. Ilki ynsanyýeti ýaramazdan, şu bedenimiz, beden şekilinde ynsanyýeti ýaratmazdan öň el-misak diýlen wagt, şol ruhlar ýaradan wagty, şol wagt Allahu Teala ruhlary ýaradyp, Eý bendelerim, ýani el-estu bi rabbikum, eý bendelerim, men siziň Hudaýyňyz dälmi? Sizi ýaradan men dälmi diýip, ruhlara sorag berýär. Şonda ruhlar jogap berýär, Bela, ente Rabbuna, senden başga Hudaýymyz bolmaz, sen biziň Hudaýymyz diýdiler diýýär. Şeýdibem Allahu Teala bilen bendeleriň arasynda näme? Bir ähtleşme, söz berişme bolýar. Şonda ruhlara Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, Ýagny el-misaku we huwel ahdu we huwel ahdul mewsuku bil hisabi. Ruhlaryň Allahu Teala bilen eden ähtleri diýdigidir diýýär. Şol ähtde ruhlar Allahu Teala söz berýärler. Eý biziň Perwerdigärimiz, biz seniň bendäň. Biz seniň hemişe sadyk guluň bolmaklyga taýyndyr, size hem saňa hemişe sežde ederis, saňa dogry bolarys, haramyňa gaç haramyňdan gaçyp, halalyňa ýapyşarys diýip, bendeler söz berýärler. Şol ruhlar söz berýär Allahu Teala. Biziň her birimiziň kyýamat agyna çenli ýaradyljak bendeleriň ruhlary. Ýöne şol ruhlar gynansak-da näme? Öz Allaha beren wadasyny unudýar. Emma Abdullah Tüsteri diýilen radiyallahu anh bar, Zinnun Mısri radiyallahu anh, Hazreti Rabi, Ali radiyallahu anhlar näme diýipdirler? Şol wagtda Allah bilen ähdim dünýä düýn ýaly bolup, gulagymdan entegem gidenak diýip aýtdylar diýýär. Şonuň ýaly takwa adamlar kalp gözi açylandan soň, şol el-misakdaky ruhunyň beren sözi edil düýnki ýaly gulagymda diýip aýdýar diýýär. Ýani biz-de şonuň ýalak boljak bolmaly. Bu ähit diýlende eziz jemagat bir zady göz öňüne getiriň. Bir adam bir adamdan karz alýar bir zady. Bu aýdýar, men bir ýyldan saňa şu zadyň puluny berjek diýýär. Bu iki sany şaýat tutup, şu iki sany şaýadyň ýanynda wada edýär. Bir ýyl geçensoň malyň eýesi, zadyň, harydyň eýesi Sen pylan wagtda menden pylan zat alypdyň diýip, ýadyna salýar. Men haçan aldym senden, näme aldym, nirde aldym diýip, ýadyna düşmedik ýagdaýda iki sany şaýat şoňa biz şaýat bolduk saňa pylan wagtda, pylan ýerde, pylan tüýsli zady, pylan gymmatlykdaky zady sen karz aldyň şul adamdan diýip, ýadyna salýanlar. Biziň Allah bilen şol ruhumyzyň eden ähdini ýadymyza salýan iki sany şaýat kim? Rasul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem we Kur'an Kerim we şo Rasul Allahyň yzyna eýeren alymlar bize ýatladyp durlar. Kyýamatda Allah Taala ona hasabat bardyr. Allah Taala şu zady bize halal etdi, şu zady bize haram etdi. Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun. Ýaratmadym ynsanlary we jynlary men illa ybadatdan başga zat üçin. Ýagny ynsanlary we jynlary men ybadat üçin ýaratdym, ondan başga zat üçin ýaratmadym, bes siz maňa ybadat ediň diýip, Allahu Tagalanyň aýdan aýatyny Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem hadyslary bilen bile, aýat kerimeler bilen bile näme alymlar bize şol şaýat bolup ýatladyp durlar. Bes biz-de şol ähdimizi Allahu Tagalanyň öňünde ýatdan çykarman, ybadatymyzdan daşda durmaly däl eziz jemagat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär hadis şerifinde? Men a'ta ahdallahi thumma naqadahu fallahu la yanzuru ilayhi. Ýani bir adam Allah bilen bir zady ähd edip, soňra şol ähdini bozsa, Allah Teala şol adama soň nazar etmez, şoňa seretmez, onuň duasyny kabul etmez diýipdir. Şonuň üçin nauzubilla Allah bilen eden wadasyny bozmaklyk näme? Allahyň öňünde bendeligiňi bilip ybadatdan gaça durmasa, ana şu Allah bilen eden wadaňy bozmaklyk şol eziz jemagat. Ýöne Allahu Teala Rahmandyr, Rahimdir. Hemme günäni afw ediji Allahdyr. Ýene-de Allahyň toba gapysyna geliň, toba ediň Allahu Tealanyň öňünde hemme eden günäleriňize bagyşla diýseňiz, Allah başarýandyr, bagyşlaýandyr we bagyşlamaklygy-da söýýändir eziz jemagat. Pygamber aleyhissalatu vesselam başga bir hadis-i şerifinde aýdýar, biziň pygamberimize-de beren ähdimiz bar. Ol näme? Ve men a'ta zimmete Rasulillahi thumma gadara fen-nebiyyu hasmun yevmel kıyameti. Ýani bir bir adam pygamber pygamber bilen eden ähdini bozsa, şol adamyň kyýamat gününde dawagäri Rasul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bolar. Pygamber sallallahu men özüm bolaryn şoň dawagäri diýipdir. Ýani şonuň üçin biz Allaha eden ähdimize dogry boljak bolmaly, onuň buýruklaryna boýun bolup, nehy eden zadyndan gaçmaly. We Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň öňündäki ähdimiz näme? Oňa ymmat boljak bolmaly. Oňa ymmat bolmaklyk bes näme? Atiullaha we atiur Rasul. Allaha boýun boluň we onuň Resulyna boýun boluň diýýär Allah Teala. Şonuň üçin Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetlerinden daşda durmaly däl. Eger kimde kim Resulullah aýdýar Pygamberimiz hadys şerifinde La ilaha illallah we Muhammedur Rasulullah diýip, Allahny bir bilip, pygamberi bir hak bilip, buýrulan ýolda dogruja geçse, inşallah ol adam jennet ählinden bolar we wadasynda duran, ähdinde duran adamlaryň hasabynda bolar diýipdir. Ene jemaat, akylly adamyň birinji sypaty näme eken? Ähdinde dogry bolmak. Allaha eden we pygambere eden ähdinde wepadar bolmak. Ana biziň birinji sypatymyz şol eken. Eger akylly adam boljak bolsak. Ikinji sypatymyzy Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'iň 13-nji surasynyň 21-nji aýatynda aýdýar. Hälki 20-nji aýat, bu indi 21-nji aýat. Bismillahirrahmanirrahim. Wellezine yesilune ma amarallahu bihi en yusal. Yani Allah Teala'nın garyndaşlaryňyz bilen sıla rahim ediň diýilen aýatyna boýun bolmak. Bu näme eziz jemaat? Bu garyndaşlyk bilen garyndaşlaryň dogan oglanyňmy, daýyňmy, ýegeniňmi, bajaňmy, giýewiňmi, garyndaşlyň bilen gatnaşygy saklamaklyk Allah Teala'nyň buýrugy eziz jemaat. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadys şerifinde aýdýar, Jebraýyl aleýhissalam her gelende goňşy barada aýdýardy. Her gelende goňşy barada aýdýardy we Allahu Teala käbir aýatlara goňşy goňşular bilen, garyndaşlaryň bilen agzybir bolmaklygy aýdýardy diýýär. Men soňa waka diýýär, olara diýýär miras düşer diýip diýýär, gorky gördüm diýýär. Goňşularyň bilen gowy gatnaşykda bolmak, garyndaşlaryň bilen gowy gatnaşykda bolmak Allahu Tealanyň buýrugy eziz jemaat. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Bir hadys şerifinde Selâfetun min mekârimil ahlâki indallâhi en ta'fuve ammen zalemeke ve tu'tiye men harameke ve tasile men kata'ke diýýär. Yani üç sany häsiýet ahlak bardyr diýýär. Şol Allanyň ýanynda gowy häsiýetlerden, gowy ahlaklardandyr. Allah Teala şol ahlaklary gowy görýändir diýýär. Olaryň birinjisi eziz jemaat zulm eden adamyň günäsini geçmäni başarmak. Eger biri saňa zulm etse, şoň günäsini geçjek bolmaly, çünki Allah zulm edilen adam, eger zulm eden adamyň günäsini geçse, şol adamyň şol häsiýetini söýýän eken. Ikilenjisi-de, bir adama bir işiň düşüp barýar, ol-da seň işiňi bitirip bilse-de, seň işiňi bitirmän goýberýär. Emma gün gelýär, bu bir pelek, çarhly pelek, Şol ýaňky işiň düşüp baran adamyň saňa işi düşýär. Şonda sen şoň işini başaryp bilýänem bolsaň, pylan wagtda şul adam meň işimi başarsa-da, başarmady, etmedi, menem şoňa etjek däl diýme, ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir, ýamanlyga ýagşylyk är kişiniň işidir diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şonuň üçin ýagşylara ýagşylyk etmeli, ol hemmämize belli zat. Emma ýamanlyk eden adamam bolsa, başarsaň şoňa ýagşylyk et diýipdir. Üçülenji häsiýetem eziz jemagat, senden öýkeläp gaçýan garyndaşlaryň bilen eger-de şolar gatnaşmasa-da, sen olar bilen gatnaşjak bol. Näme? Allah ryzasyny gözläp. Şun Allahu Teala kyýamat mahşer gününe sen dogry ýolda gezip, Allahu Tealanyň buýruklaryna boýun bolup, nehy eden zadyndan gaçyp geçseň, ol garyndaşlaryň hem erbet ýolda gezen bolsa, kyýamatda ýakaňdan tutar. Ol men gatnaşmadym seň bilen, men saňa salam bermedim diýmeýär ol. Näme üçin sen aýtmadyň? Sen synag dünýäsindediň-ä. Ol Resulallah pygamberimizi kän ýenjipdirlerem ol aýdypdyr-a. Sen näme maňa aýtmadyň diýip ýakaňdan tutarlar. Şonuň üçin Aý ol adam däl, aý ol ulumsy, ol pylan diýme. Onuň şol seniň bilen gatnaşmaýan minuslaryny, pes taraplaryny öwren we şonuň bilen eýt, beýt, sen pes tarabynda bol, gatnaş. Näme maksat bilen? Sogap maksady bilen. Bes biz sogap ýaşynda öňde bolanlardan boljak bolsak, Olar bilen deň bolmaly däl, gatnaşygyňyzy kesmän, olara öz ýöreýän dogry ýoluňy öwretjek bolmaly we öz gaçýan haram zatlaryňdan-da arany sazlap, gaçdyrjak bolmaly. Ha, Pygamber aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Leýsel wasilu bil mukafi. Ol garyndaşlara-da gaty degişli zat, garyndaşlyk deregini derek etmek däldir diýýär pygamberimiz. Ýagny, o meň toýuma gelmedi, men onuň toýuna barjak ýa, pylany meň toýuma bardy, onuň toýuna barjak. O meň ýasyma gelmedi, men onuň ýasyna barjak, barjak. O meň ýasyma gelmedi, men oňka barjak däl diýmeli däl. Garyndaşlyk-da bir-biriniň deregine derek edilýän bir zat däl diýýär. Ol gelmedigem bolsa sen bar. Çünki sen pespälligi özüňe ýaran tutunmaly. Pespälligi özüňe ýaran tutunmadyňmy, ulumsy bolduňmy, şeýtana aldandyňmy, aragatnaşygyňy kesdiňmi, şeýtany begendirersiň. Şeýtanyň owwal baş bizden näme maksady bar? Ynsany ynsan bilen çatyşdyrmak, garşydaş etmek, ganym duşman etmek we begenmek. Halbuki Allah Tagala bize akyl berdi. Biz şu aklymyzy iman bilen ýoldaş etmeli we bir-birimiz bilen gatnaşykda bolmaly. Ine eziz jemagat, birlenji sypatymyz näme eken? Allah Tagala eden wadamyzda dogry boljak bolmaly. Ikilenjisi näme? Garyndaşlarymyz bilen sileý-rahym kesmeli däl. Garyndaşlarymyz bilen gowy gatnaşykda boljak bolmaly. Hatda olar erbedem bolsa, sen gowy bolup, gowy tarapyna seretmeli. Üçülenji sypaty, eziz jemagat, şol on üçülenji suranyň 21-nji aýatynda Allah tebarek we taala aýdýar: "We yahşawna rabbahum" Ýagny Allah Taaladan gorkýan adamlar diýipdir. Akylly adam näme Allahdan gorkýandyr. Allahdan gorkmak bir çüňke geçip titräp, men Allahdan gorkýan diýmeklik Allahdan gorkmak däl eziz jemagat. Allahu tebareke we taaladan gorkmaklyk, Allahyň et diýen öňüňe çykanda, halala çykanda, Rabbym şu işi et diýdi maňa. Kyýamat mahşer gününe men Allahyň ýanyna baramda, berekella alaryn, Allahyň razylygyna gowşaryn, rahmetine duçar bolaryn diýip, Allah ryzasyny gözläp, söýe-söýe şol halal zada ýapyşmak we haram zady göreňde, men şu işi etsem kyýamatda Allah meni Utandyrar, utanan bendelerden bolaryn, Allahu Tagalanyň öňünde jogap berip bilmerin diýip, Allanyň näzalygyndan gorkup, şol haram işden gaçan, ana, hakyky Alladan gorkýan adam şol adam eziz jemagat. We Rasul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem de öz hadys şeriflerinde aýdýar, Haşýetullahi ra'su kulli hikmetin. Her bir ylmyň başy Hudaýdan gorkmaklykdyr diýýär. Her bir ylmyň başy Allahyny tanap, Allahynyň närzalygyndan gorkmak diýdi jenap. Israfil aleýhissalamy Allah tebareke we taala dowzahdan öň ýaradypdyr. Emma dowzah ýaradylandan soň Israfil aleýhissalam ýylgyrmasyny we gülmesini bes edipdir. Çün Allah Taalanyň adalaty we gahary, gahar-gazaby bar. Men ýalňyşanlardan bolup Allanyň dowzahyna düşäýmäýin. Diýip, gorkusy bolupdyr. Ýagny, hakyky mu'min musulman adam-da näme? Ahyret gününi ýadyna salmaly we Hudaý tebarek we taaladan gorkmaly we hemişe aladasy näme bolmaly? Men Allahu Taalanyň öňünde dogry bolan bendelerden bolarmykam? Soraglara jogap berip bilermikäm? Men kyýamat mahşer gününde gorkmadyk, Allahdan gorkmadyk adamlaryň hataryndan bolaýmaýyn diýip, kalbynda bir hüzün ýaşamaly. Bu Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde aýdýar, Men zarafat aynahu min haşyetillahi taala kana lehu bi kulli qatratin min dumu'ihi misli jebel Uhud fi mizanihi ve lehu bi kulli qatrati aynin fil jenneti ala hafeteyha minel medaini vel kusuri ma la aynun ra'tu ve la uzunun semi'at ve la hatara ala kalbi beşer. Ýagny, hadys şerifde şeýle aýdýar Pygamberimiz, haýsy bir adam Allahdan gorkup gözünden birje damja ýaş dökse, şol gözünden döken birje damja ýaşynyň barabaryna Allahu Taala mizan terezisinde günäsi bilen sogaby ölçerilen wagtynda sogap tarapyna Uhud dagy ýaly sogap goýar. Her damja ýaşynyň barabaryna jennetden bir çeşme çykarjak. Ol çeşmeleriň gyrasynda bag-bakjalar, binalar boljak. Ol hözirleri heniz göz görmedik, gulak eşitmedik, hiç kimiň ýüreginiň düşmedik hözirleridir diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň bu hadys şerifinden näme çykýar? Gözýaş edip Allahu Taaladan gorkusyndan aglan adama Allahu Taalanyň jenneti bar diýmeklik. Biz Allahu Taaladan gorkusyny aglan adam hiç haçan haram zada barmaýar. Çünki Allahdan gorkansoň gözünden ýaş aýlan. Ol bir imanly adamyň häsiýeti. Gözünden ýaşy Allah gorkusyndan aglan adama dünýe malyny berseňem haramlygy etmez we halal zatdan-da gaçmaz. Şonuň üçin eziz jemaat Allah tebarek we taaladan hergiz gorkjak bolmaly, gorkmaly-da. Onuň rahmetinden hem näumyt bolmaly däl. Birinjisi Allah Teala eden wadamyzda dogry boljak bolmaly, ikilenjisi hem garyndaşlarymyz bilen gatnaşygymyzy kesmeli däl, üçülenjisi hem eziz jemaat Allah tebarek we taaladan gorkup ýaşamaly, onuň gazabyndan gorkmaly, haramlyklardan gaçyp, rahmetine umydygär bolup, sogap işe ýapyşmaly. Dördünji sypaty eziz jemagat, şol bir suranyň on üçünji suranyň 21-nji aýatynyň dowamynda aýdýar Allahu tebaraka taala Auzubillahi mineşşeýtanirrajim we ýahafuna su'el hisab O diýdigi ahyretde hasabynyň erbet bolmagyndan gorkarlar diýipdir. Akylly adamyň dördünji häsiýeti näme eken? Kyýamat mahşer gününde men Allah Tealanyň öňünde Allanyň özi bilen bir-birden hasabat geçmeli. Men şu Allahyň öňünde durup hasap geçmeli günüm nähili bolarka? Men onuň öňünde hasabymy berip bilermikäm diýip gorkuda bolmaly. We şol hasap günüň alada edibem halala ýapyşyp, haramdan gaçmaly. Çünki Kur'an-ı Kerimde Allah Teala hasaba çekjekdigini Kur'an-ı Kerimde habar berýär we şeýle aýdýar: "Ketabeke kefa bi nefsikel ýewme aleyke hasiben." Öz amal defterleriňizi okaň, göreýin diýip Allah Teala kyýamatda aýtjak. Şonda her kimiň eline öz amal defteri beriljek diýdi jemaat. Şu amal defteri berilende-de, nauzubilla, Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar, "Ma yelfizu min kawlin illa ledeyhi rakibun atid" atidun diýýär. Adamyň her bir eden işini, her bir geplän gepini belleýän Rakib we Atid atly iki sany perişdesi bardyr diýip aýdýar Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde. Şol perişdeler biziň hemme gürlän geplemimizi ýagşysyny ýagşy taraba, gowy erbedini erbet taraba. Hemme eden işlerimizi ýagşysyny ýagşy taraba, erbedini erbet taraba ýazýar eziz jemagat. We şol ýazylan kitap defterçe kyýamat mahşer gününde näme biziň elimize beriljek. We adam uly ses bilen men pylan wagtda pylan bilen zyna edipdirin, pylan wagtda pylan bilen arak içipdirin, pylan wagtda pylan bilen çilim çekipdirin we ýa şuňa men haram iş edipdirin diýip Nauzubillah her bir eden işini öz dili bilen okajak eziz jemaat. Nauzubillah şonda haram iş eden adamlaryň hataryndan bolup, agzy gara gan iriňden doly bolup erbet iş eden adamlardan bolmajak bolsak, näme? Nama depderçesi sag tarabyndan öňünden berlen adamlardan aýlanjak bolsak, onda biz Allah Taalanyň halal eden zadyna ýapyşyp, haram eden zadyndan gaçmaly, hasabat gününi alada edip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mydama doga edende şeýle doga edýän eken eziz jemaat. Allahümme a'ti kitabi bi yemini we hasibni hisaben yesira. Ey Allahym, meniň amal defterimi sagymdan bereweri, meni aňsatjak hasaba çekeweri. Allahümme la tu'ti kitabi bi şimali we la min wara'i zahri we la tuhasibni hisaben asira. Eý Allahym, meniň amal defterimi çepimden berme, arkamdan berme we meni kynlyk bilen hasaba çekmäwer diýip, Pygamber aleyhissalatu vesselam dua dileg eder eken. Şonuň üçin eziz jemaat, we yahafuna su'al hisab diýlen aýata boýun bolup hemmämiz kyýamat mahşer gününde Allahu Taalanyň öňünde hasaby kyn bolan adamlardan bolman, hasaby ýeňil bolan adamlardan boljak bolalyň. Çünki akylly adamyň etjek işi şodur. Hamala kyýamat mahşer gününde her bir zadyň hasabada çekilmejek ýaly haram işlerden doýman gezip ýörmeklik akylly adamyň, imanly adamyň etjek işi däldir eziz jemagat. Hormatly musulman doganlar, Hazrat Omar radıyallahu anh öz döwründe halife bolan adamlaryň içinde adalatly halife bolupdyr. Şeýle bir adalatly eken, hiç bir zady rüswa etmän, her bir zady hasabatyny kyýamat mahşer günü alada edip ýerbe-ýer berer eken, ýerbe-ýerem kabul eder eken. Dünýeden gaýdandan soň bir sahabanyň düýşüne girýär. Şonda ol sahaba soraýar, Ýa Omar diýýär. Sen diýýär Allahu tebaraka we taala bilen hasabyň nähili boldy diýýär. Ony soranda men jennete düşdüm, hasapdan gowy geçdim diýdirjek bolup soraýar soraýan sahaba. Emma Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anh şeýle jogap berýär. Allah bilen hasabatym diýýär, maňa haýyrla, maňa haýryma-da bolmady diýýär, zyýanyma-da bolmady diýýär. O nähili bolýar? Sen şeýle adalatly bolan patyşa, adalatly bolan halyfa, sen kän sogaplary eden halyfa diýip tanalýaň. O nähili beýle boldy, haýryňa-da bolmady, zyýanyňa bolmady diýende, onda ol aýdýar, Allah Taala meni hasabat etdi diýýär, meniň hasabatym okalan wagtynda Men şeýle bir zady görmändirin diýýär. Meniň halyf döwrümde maňa degişli ýeriň bir ýerinde bir köpri bar eken diýýär. Şo köprüde-de bir deşik bar eken diýýär. We bir gün diýýär, bir süri mal şu köprüniň üstünden geçende, şol deşijege bir goýunyň aýagy çümüp, aýagy gaňyrlyp, döwlüpdir diýýär. Şoň hasabatyny ber diýip menden Allahu Teala sorag etdi diýýär. Men şoň hasabatyny berip bilmedim diýýär, eý doganym diýýär. Ýöne meniň diýýär ýalkanmana bir ýerim bar eken, Allahu Teala ýalkasa zerreden hem ýalkaýan eken diýýär. Hasabatymy sogap tarap hasabatymy okalyberende diýýär, çykdy aňyrrakda bir ýerde diýýär. Bir gün barýarkam diýýär, bir çagajygyň serçäni tutup, gysmyljyrap, öldürmek niýeti bilen öldürjek bolup oýnap duranyny gördüm diýýär. We şoňa on dirhem diýýär pul berip diýýär, şojal şu serçäni diýýär satyn alyp uçuryp goýberdim diýýär. Şojagazça serçäni halas edenim üçin şu goýnuň aýagynyň döwügini menden geçdi Allah Teala diýýär. Emma şu serçäni men halas etmedik bolsam, sahaba ýok, ýene ýok däl, dowzaha girmelidim diýýär. Şonuň üçin şonuň ýaly mübarek Allahdan gorkýan Umarul Faruk ýaly çahar ýarlaň biri Allahdan şonuň ýaly hasabatda bolýan bolsa, Eziz musulman doganlar onda biziň halymyz nähili? Biziň ýagdaýymyz nähili? Allahdan gorkmaly we şoňa görä-de hereket etmeli. Alymlar näme diýýär? Hasibu qabla an tuhasabu, mutu qabla an tamutu. Ölmäkäňiz ölüp görüň diýýär. Hasaba çekilmäkäňizem öz-özüňizi hasaba çekip görüň diýýär. Şoň üçin ölmäkäk ölüp görmeklik näme? Ölmäkäň gabryň içine bir gir-de gör. Şo gabryň içine goýup, içki jaýda kerpiçleri örüp, suwagy bilen öz garyndaşlaryny suwap, taşlagadanyn gömüp gaýtdylar-da, ýekeje özüň ýatyrsyň, üstüňde bir dolanan bir iki metr biýz, darkaýarly gelnen-ä Münker-Nekir näme soraga jogap berjek? Şonda Allahy öwüp, Allaha tesbih aýdyp, Resul-i Ekrem sallallahu aleýhi we selleme salawat aýdyp, onuň sünneti tutan bendeler şeýle halda boljak ekenler. Sen kimiň bendesi? Kimiň guly? Allahyň guly. Onuň sorag, sen kimiň ymmaty geçen-ä salyh adamlardan eziz jemagat. O Allah kim? Ol nähili Allah? Hany o Allahym diýýän Allahyňy taryp eden diýip, alym adamdan o Allahyň tarypyny sorajak. We şu dünýede dünýä gyzman ylym okap, wagyz-nesihatlar diňlän adamdan hiç hili erbet sorag boljak ýok. Olar Allah şunuň ýalydy, Rahmandy, Rahymdy, ol biz bilen deň däldi, ol Gafur Rahymdy, Kerimdi, Razzakdy. Allanyň sypatlaryny öwüp, Allahy taryp etjek imanly adam. Şolardan boljak bolaýlyň eziz jemagat. We Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem sen kimiň ümmaty? Ümmeti Muhammedi, Muhammed aleyhisselamyň ümmaty diýilende, ol serwer kainat nähili adamdy? Ol nähili pygamber diýilende, pygamberi öwüp biljek halda bolmaly. Onuň üçin hem Juma namazlara gelende wagyz-nesihatlardan peýdalanyp, şony akylyňda saklap, öýüňe baryp ejeňemi, kakaňamy, doganyňamy, jigiňemi, aýalyňamy, garyndaşyňamy, goňşy-golamlaryňa öwredip, şoňa amal eden adamlardan boljak bolmaly. Ana şonda inşaallah gabrymyzda-da sorag ýeňil boljak eken, kyýamat mahşer gününde Allahu Tagalanyň öňünde dik duranymyzda-da Soragymyz ýeňil boljak eken eziz jemagat. Şolardan boljak bolaýlyň, gafyl bolup haýwandan hem pes görlen bendelerden, akylyny bar bolubam ulanmadyk bendelerden bolmajak bolaýlyň eziz jemagat. Wa ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala haýr halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahu.